Türkmen häkimetleri ne global pandemiýanyň fonunda ýatyrlan halkara uçur gatnawlaryny dikeldiýär, ne de enatalaryň daşary ýurtlardaky çağalaryna pul iýermegine mümkinçilik döredýär. Biz çağalarymyza näresmi ýollar arkaly pul iýerjek bolup, kezzaplara müňlerçe dollar möçöründe pulumuzy aldyrýarys. Bu hökümet hem bizi hem de çağalarymyza halis köseýär diýip lewaply enatalaryň ençemesi Azatlyk radiosynyň habarçysyna beren maglumatynda aýtdy. Olaryň sözlerine görä 2021-nji ýylyň tomsunda daşary ýurtlarda okuwlaryny tamamlan türkmenstanly ýaşlaryň ýüzlerçesi Türkmenstana dolanyp bilmän kösenýär. Moň ýurtda halkara uçur gatnawlarynyň ýatyrylmagy sebäp bolýar. Munyň bilen bir wagtda enatalar okuwlaryny tamamlan çağalaryna ýurdun banklary arkaly pul hem iýerip bilmeýärler. Türkmen banklary olara çağalarynyň okuwlaryny tamamlandygyny belläp, olaryň döwletiň hödürleýän pul iýermek mümkinçiliginden peýdalanyp bilmeýändigini aýdýarlar. Bellesek 2016-njy ýylyň başynda Türkmenstanda dollaryň resmi sowdasy gadagan edilenden soň ýurtda valyutanyň iki resmi we gara wadar narhlary emele geldi. Merkezi bank 1 dollaryň bahasyny 3,5 manat möçöründe saklayan mahaly onuň gara wadar narhy takminan 25 manada deň boldy. Bu çäklendirmäniň fonunda häkimetler enatalara özleriniň daşary ýurtlarda okuyan çağalar üçin resmi kurs boýunça kesgitli möçörde pul serişdesini iýermäge mümkinçilik döretdi. Häzir biz döwlet banklary ýa-da Western Union hyzmatlary arkaly çağalarymyza pul iýerip bilmeýändigimiz sebäpli näresmi ýollardan peýdalanmaly bolýarys. Mysal üçin Russiýada işleýän türkmensanlaryň ýurtdaky tanışlaryna pul berip çağalarymyza pul iýermäge synanýarys. Ýöne bu näresmi iýerilýän pullaryň tas 50 göterimi ýitip çağalarymyza barmaýar. Sebäbi aradaky kezzaplar pulu alandan soňra ýitirim bolýarlar. Şeýdip onlarça enata pulunu aldyrdy diýip Lewap welaýatynyň Farab etrawynyň bir ýaşaýjysy anonimlik şertinde 3 fevralda habarçymyza gurrun berdi. Onuň sözlerine görä alda we düşen enatalaryň polisiýa edaralaryna edýän şikaýetleri hem netijesiz galýar. Sebäbi polisiýa işgärleri enatalary kanun taýdan ýagny notariusda tasdiklanmadyk pul serişdelerini raýatlara ýygyny alyp berip bilmeýändiklerini aýdyp, işi suwda geçirip bulaşanyňyza degmeýär diýip jogap berýärler. Hökümet bize resmi kursdan bolmasa da gara wadar kursundan pul iýermek üçin bank hyzmatlaryny ýola goýup berse, enatalar pullaryny kezzaplara aldyrmazdy. Şeýle-de çağalarymyz pulsuz we aç galmazdy diýip Faraply ýaşaýjy sözüni jemledi. Bu aralykda Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy bilen söhbetdeş bolan enatalaryň ençemesi hem özleriniň Belarusda, Ukrainada we Russiýada okuwuny tamamlan çağalarynyň ýurda dolanyp bilmän kösenýändigini aýtdy. Bizinde 7 ay bäri çağalarymyza pul iýerip bilmeýäris. Sebäbi türkmen banklary olaryň okuwlaryny tamamlandygyny aýdyp, biziň çağalarymyza iýerjek pul serişdelerimizi kabul etmeýärler. Biz hatda 50 dollar hem iýerip bilmeýäris. Halkara uçar gatnawlary dikeldilmeýändigi sebäpli olar ýurda hem dolanyp bilmeýärler. Çağalarymyz ýat ýurtda pulsuz kösenýär diýip efirde atlandyrylmasyzlygyny soran Aşgabatly ene habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Türkmen häkimetleri global pandemiýanyň fonunda hastakygy 2020-nji ýylyň martynda halkara uçur gatnawlaryny ýatyrdy. Şondan bäri häkimetler daşary ýurtlarda galan türkmensanlary ýurda getirmek üçin uçur gatnawlaryny wagtal gurnasa da köp türkmen raýaty Türkmenstana dolanyp bilmän kösenýär. Daşary ýurtlarda galan türkmensanlar we türkmen aktivistleriniň köpüsi hökümetiň bu urdaky tagylalarynyň ýeterlik däldigini aýdyp, ýollaryň açylmagyny talap edýärler. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri daşary ýurtlarda galan türkmenistanlylar olaryň ýüzbeýiz bolýan kynçylyklary şeýle-de enatalaryň pul iýermekdäki bökdönçlükleri barada açaçan gurrun gowdamaýarlar.